Ene, men yanımda bir gentleman ma. Adın näme? Emir. Familyan? Ümidov. O, malade. Emir, senden bir daha soracağım. Söýgüliň bami? Hava. Adı näme? Yok atrağa aytda emme deştin na. Emme deştin na. Nerede? Ay Cemal mı? Söýgü näme dat? Ay Cemal. Söýgü näme dat? Ay Cemal. Söýgü Ay Cemal şeylemi? Ay Cemal söýgäningden Tarkan'ın habar barmy? Hava. Kakın habar barmy? Hava. Onu kaçan öýlenýär? Girdir. Ertirem öýlenýärmi? Hava. Adamlar Emir öz